Türkmenistanyň banklary daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň okuw töleglerini ýokary okuw jaýlarynyň bank hasaplaryna öz wagtyna geçirip bermeýärler. Bu barada enatalaryň ençemesi Adatlyk radiosynyň yerli habarçysyna gurrun berdi. Awgustyň 20-si töwereg türkmen banklary şol sanda Daýhan bankyň Daşowzaky şahymçysy daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň okuw töleglerini kabul edip başlady. Biz şonda Russiýada okuyan çağlarymyzyň okuw we umumy ýaşaýyş jaý töleglerini Türkmen bankyna töledik. Ýöne aradan 3 hepde gowrak wagtyň geçendigine garamazdan şol maliýe terişdesi daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlaryna geçirilmeýär. Mundan öň bu bank amaly birnäçe iş hunuň dowamında berjaý edilýärdi diýip 14 sentýabrda Daşowzly enatalaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz adyndan 12 sany Daşowzly enatanyň bu ýagdaýy başdan geçirýändigini aýdyp, Daýhan bankyň hiç hili düşündürüş bermeýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Şoňa meňdeş ýagdaýy aşawatly enatalaryň ençemesi hem başdan geçirýär. Daşowzaky ýagdaýdan tapawutlykda Daýhan bankyň Aşawatdaky edarasynyň işgärleri enatalaryň tawşyran maliýe terişdesiniň heniz daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlarynyň bank hasaplaryna geçirilmändigini tasdiklapdyrlar. Bank işgärleri häzirlikçe pul ýok, puluň haçan boljagy hem belli däl. Haçan pul bolsa şonda tawşyran okuw tölegleriňizi daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlaryna iýberer diýdiler diýip Aşawatly enatalaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Enatalar okuw tölegleri öz wagtynda daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlaryna geçirilmese çağlaryna okuwdan çykarylmak howpunyň awanýandygyny aýdyp, häzirki wagtda özleriniň çäresiz ýagdaýdadyklaryny belleýärler. Adatlyk radiosynyň bu barada Daýhan bank döwlet täjirçilik bankyndan we ýurdun merkezi bankyndan goşmaça maglumat almak boýunça eden synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. 2016-njy ýylyň ýanwarynda Türkmenistanda valyutanyň resmi sowdasy ýatyrlanan soň ýurtda dollaryň 2 resmi we gara bazar narhy emele geldi. Merkez bank dollaryň resmi kursyny 3,5 manat möçberinde saklap gelýän wagty onuň gara bazardaky bahasy 25 manada çenli gymmatlady. Ýurtda dollaryň resmi sowdasy gadagan edilen bäri türkmen banklary çağlary daşary ýurtlarda okuyan raýatlary käbir konvertasiýa ýeňilliklerini hödürleýärler. Muňa laýyklykda enatalar çağlarynyň daşary ýurt ýokary okuw jaýlaryndaky okuw töleglerini milli manatda türkmen banklaryna tawşyrýarlar. Türkmen banklary bolsa bu pul serişdesini resmi kurs esasında dollara çalşyp, onu daşary ýurt ýokary okuw jaýlaryna iýberip berýärler. Türkmenistanda indi 3 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda türkmen häkimetleri ilatyň pul iýbermek düzgünlerini iýdigiderli çäklendirip gelýärler. Adatlyk radiosy geçen aýyň başyndan türkmen banklarynyň daşary döwletlerde okuyan çağlaryna pul iýberjek enatalardan beýleki resminamalar bilen bir hatarda daşary ýurt ýokary okuw jaýlarynyň beren resminamasyna Türkmenistanyň degişli ilçihanasynyň resmi möhürni bastyrmagy talap edýändigini habar berdi. Ýöne Adatlyk radiosynyň Aşawatdaky habarçysy bilen habarlaşan Russiýadaky we Belarusdaky türkmen studentleri Moskwadaky hem-de Minskdaky türkmen ilçihanalarynyň resminamalaryna möhür goýdurmak üçin baran ýurt raýatlaryny kabul etmeýändigini habar berdiler. Olaryň Türkmenistandaky enatalary bolsa bu mesele boýunça özlerini ne türkmen diýiminiň ne de merkezi bankyň kabul edýändigini aýtdylar. Şonun 3 hepde çemesi soň has takygy 20 awgustda Adatlyň habarçysy bilen Daşowuz welaýatyndan habarlaşan enatalaryň birnäçesi merkezi bankyň yerli bölüminiň studentleriň okuw töleglerini ilçihananyň möhüri bolmadan iýermäge ruhsat berip başlandygyny habar berdi.